Türkmenistanyň içeri işler ministri İskender Mülükow bir käýinç yglan edildi hemde ýol berilen kemçilikler gysga wagtyň içinde düzeltmek üçin soňky duýdurşy berildi. Bu Mülükow 2009-njy ýylyň maýyna 34 ýaşynda ministr welleneli berilen 9-njy bir käýinçdir. Türkmen mediasynyň maglumatyna görä Mülükow wezipe borçlaryny talaba laýyk berza etmezlikde aýplanýar. Şeýle de TDK onuň işgärler saýlap seçip almakda we yerli ýerine goýmakda kemçilik goýberenligini habar berýär. Emma muňa garamazdan Mülükowyň işe berilen resmiýetleriniň nähil terslik edenligi ýa-da prezident üçin nähil tutaryk berenligi anyklaşdyrylmaýar. Azatlygyň ýurt içindäki çeşmeleriniň geçen ýylyň fevral-may aýlaryna we soňra beren maglumatlaryna görä 43 ýaşyndaky Mülükowyň ýokurtyndaky bulutlar hasyn goýulyp başlady we ol 2017-nji ýylda bir näçe gedek saglyk ýagdaý sebäpli işden çekilmäge synandy. Emma prezident Berdimuhammedow onu işden goýbermedi diýip Azatlygyň hökümetdäki çeşmesi Mülükow Odolky baş prokuroryň ykbalynyň garaşan bolmagynyň ähtimallygyny öýdürdi. Şeýle de çeşme Türkmenistanyň may aýyna turan korrupsiýa galmagalyna prezidentiň Aşgabatda sentýabr aýynda geçirilen 5-nji az ýoýunlaryna gruply adamlardan teriste toplamak tapşyrygynyň ýerine ýetirilmeliliginiň sebäp bolanyny aýtdy. Bu oýunlar ekspertleriň bellemegine görä Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllaryndaky iň agyr ykdysady krizisine gabat geldi we Türkmen gaznasyna 10 milliarda golay dollara düşdi. Şondan bäri onlarça resmi korrupsiýada aýplandy. Emma Odolky baş prokuror Amanmurat Haliyewden, Odolky baş судья Begen Şariýewden we özünden öňkü içeri işler ministrlerinden tapagutlykda Mülükow öz wezipesinde has uzak saklandy. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň 10-njy ýanwarda geçirilen Döwlet Howpsuzlyk Geňeşinden beren maglumatynyň nygtalmagyna görä, prezident Mülükowden jinaýatçylyga garşy göreşmek we jemgyýetçilik howpsuzlygyny üpçün etmek meselelerinde gödökçiligiň hasy güýçlendirilmegini talap edýär. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisinde ýurdun prokuratura organlarynda hem kadrlaryň orunlary çalşyryldy. Aşgabat şäheriniň prokurory Döwletmurat Mörrükow, Lewap welaýatynyň prokurory Alim Muhammed Akmuhammedow Türkmenistanyň baş prokurorynyň orunwasarlygyna bellenildi. Daşoğlu welaýatynyň prokurorynyň orunwasary Serdar Mälikuliýew Aşgabatyň prokurorlugyna bellenildi. Türkmenbaşy, Gumdag, Bayramal şäherleriniň Lewabyň däne we etrawynyň prokurorlary çalşyryldy. Emma bu kadr çalışmalarının sebäbi aýdylmaýar. Ýöne TDK-nyň habaryna başga bir üns çekýän täzelik bar. Indi baş prokurordan milli we pudoklar boýunça maksatnamalaryň şeýle hem ýurdun sebitlerini ösdürmek boýunça meýilnamalaryň ýerine ýetirilişine gödökçilik etmek talap edilýär. Gepin erdisine aýdylsa, prezident Berdimuhammedow ýerine ýetirilmedik işler ýa doldurulmadyk planlar babatda prokuror gödökçiliginiň güýçlendirilmegini geçen ýyl talap edip başlady. Döwlet başçysynyň sözlerine görä prezidentiň wellen ösüş programmalary haýal durmuşa geçirilýär we muňa daýhan hojalyklary bilen birlikde ministrlikleriň ýolbaşçylary hem jogapkar bolup durýar. Ýöne prezident geçen ýylyň noýabryny öz diýen özgertmeleriniň durmuşa geçirilmegine yaramaz täsir ýetirýän ýagdaýlary aradan aýyrmak wezipesini esasan Milli Howpsuzlyk ministrliginiň üstüne ýükledi.